Hemmäňize salam, hormatly ildeşler, eziz dostlar! Men Atamyrat agentliginiň geňeşçisi Ali Mansur Abdy. Biz siziň hemmäňizi Türkiýe Respublikasynyň iň öňdebaryjy we dünýä derejesindäki abraýly uniwersitetlerine okamaga çagyrýarys. Okuw üçin resminamalary kabul ediliş başlandy. Wideomyza başlamazdan öň bolsa biziň kanalymyza agza boluň we laýk düwmesine basmany unutmaň. Atamyrat agentligi siziň hemmäňize üstünlikler dileýär. Okuw üçin gerek bolan dokumentler. Attestadyň türkçe terjimesi. Transkript, okan mekdebiňizden soňky üç okuw ýylynyň bahalaryny görkezýän hat we onuň türkçe terjimesi. Zagranpasportyň türkçe terjimesi. Attestat terjimesiniň üstüne basylan Deňklik möhüri. Aşgabat şäherindäki Şewçenko köçesinde Ärtogrul Gazy metjidiniň ýanynda Türkiýe eğitim müşäwirligi bar. Şol ýerde deňklik möhürini basdyryp bilersiňiz. Sekiz sany täze düşülen bäş-alty ölçegli biometrik surat. Email adres, Türkiýedäki öý adresiňiz, telefon nomeriňiz we ene-ata ady. Şu resminamalaryň hemmesi taýýar bolandan soň, Eger siz Türkiýede ýerleşýän bolsaňyz, biziň ekrandaky görkezilen adreslerimize gelip tabşyryp bilersiňiz. Eger siz Türkmenistanda bolsaňyz taýýar bolan dokumentleriň hemmesini pdf görnüşinde skan şeklinde biziň email adresimize ýa-da poçtamyza iberip bilersiňiz. Doly maglumat almak üçin bolsa biziň nomerlerimize jaň edip, ähli geňeşçilerimiz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Atamyrat agentligi siziň durmuşyňyzdaky täze sahypa. Indiki wideolarda görüşýänçä hoş sag boluň!